Türkmenistan ykbaly nämälim bolmagynda galýan Ömürzak Omarguliýewiň we Kasymberdi Garaýewiň häzirki wagtda ýurtda hasapda duran öýlerinde ýaşaýandyklaryny öňe sürýär. Bu barada BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň Ženewada geçen 137-nji mejlisinde ma'lum edildi. Türkmen News nesiri 2 martda geçirilen çärede Türkmen wekilleriniň hukuk goraýjylaryň gozan meseleleri boýunça beren jogaplaryny üns çekdi. Türkmen wekilleriniň sözlerine görä, gurrungy gidýän iki ýigit hamala hiç açan ne jinayet, ne de administrativ jogapkärçiligine çekilipdir. Seýlede olar Türkmen resmiýetleriniň aýtmagyna görä, häzirki wagt ene atalary bilen ýaşaýarlar. Ýöne günwatar hökümetleri we hukuk goraýjylar Türkmen häkimetleriniň izarlamalaryndan soň habarlaşyp bolmaýan Omarguliýewiň we Garaýewiň ykballaryny ensimi ýyllap alady bildirip gelýärler. Şu ýyl 30 ýaşamyly aktivist Omarguliýew 2018-nji ýylyň martynda Türkmen diplomatlary tarapyndan Türkiýeden Aşgabatda aldyw bilen getirilipdi. Omarguliýew özüne Aşgabatdan Türkiýe gitmäge ruhsat berilmeýändig barada azatlygy we beýleki garaşly nesirlere habar berenden soň ýitirim boldy. Şol ýylyň iýunynda azatlyk Omarguliýewiň Owodendepе türmesindegi we 20 ýyl içinde azatlykdan mahrum edilendigi barada maglumat aldy. Türkmenistanyň häkimetleriniň Türkiýedäki türkmen talipleri jemgyýetini döreden aktivisti näme-de günäkärleýändigi belli bolmady. Mundan bir ýyl soň, ýagny 2019-njy ýylyň sentýabrynda internetde Omarguliýewiň 17 aý bäri gulluk edýändigi aýdylýan süpkeli bir video peýda boldy. Emma sondan bäri görnüşinden gulluk möhleti tamamlanan bolsa da aktivist bilen habarlaşyp bolmaýar. Galy berse-de Türkmen wekilleriniň soňky beýanatlaryna garamazdan 2019-njy ýylyň oktyabr aýynda geýdigini habar berip, azatlykda açyk çykyş eden ýaş türkmen lukmany Kasymberdi Garaýewiň ykbalyndan hem habar tutup bolmaýar. 24 ýaşly ýaş ýigit polisiýa bölümine çağırlandan soň ýitirim bolupdy. Türkmenistanyň Garaýew baradaky jogaby ýurtda bir jinsdaky adamlaryň arasynda jins gatnaşyklary üçin olary jinayet jogapkärçiligini çekmezlik ugrunda görülýän ýa-da meýleşdirilen çäreleri görkezmek talabynyň bir bölegidir. Seýlehem bu talapda Türkmenistandan Jinayet kodeksiniň 135-nji maddasyna laýyklykda göz öňünde tutulan möhletde berilen jazalaryň sany, seýlehem diskriminasiýanyň öňüne almak we LGBT toparyna degisli adamlara garşy zorluk hadiselerini dogry derňemek we günäkärleri jazalandyrmak üçin edilen ädimler barada maglumat berilmegi soralýar. Bu talapda Kasymberdi Garaýewiň ýagdaýy anyk görkezilýär. Halkary guramalarynyň hasabatlarynda Türkmen hökümeti resmi siýasatda tankydy gözde garaýanlary izarlamakda we ýanamakda, gözegçilikde saklamakda, telefonlaryny barlamakda, seýlede galpdyga aýdylýan aýplamalar etasynda tutulgy höküm etmekde tankytlanýar. Geçen ýylyň martynda ýurtdaky häkimet atadan ogly geçip, Serdar Berdimuhammedow prezident bolanyndan soň ýurtda öz hak hukuklary ugrunda çykyş edip tutulgy höküm edilen bir näçe aktivist, şol sanda Lukman Hursunay Ismutullaýew, aktivistler Dmitri Medvedev we Seryoja Babanyazov dagy azatlyga çykdy. Emma şol bir wagtda türkmen türmelerinde şol sanda ozalky awtoritar prezident Saparmurat Niyazowyň janyny kast etmek tinansygy diýilýäni boýunça hem onlarça adam saklanýar. Olaryň ensemesiniň ykbaly hinizem nämälim bolmagynda galýar. Olar diýir görkeziň halkara kampaniýasynyň maglumatyna görä, häzir Türkmenistanda ýitirim bolanlaryň 162 ýagdaýy hasaba alınıpdyr. BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň 137-nji mejlisinde Türkmenistanyň Daşary işleri ministriniň orunbasary Wepa Hajyýew hukuk goraýjylaryň gün tertibine getiren bu meselesi barada hem durup geçdi. Diplomat sanawda görkezilen käbir familiýalaryň hatda döwlet idaralarynda hem işleýändigini, käbirleriniň öýünde ýeni käbirleriniň daşary ýurda çykandygyny öňe sürdi. Emma ol anyk haýsy adamlar barada gurrun edilýändigini aýdyňlaşdyrmady. Mundan başga da mejlisiň dowamında BMG'niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň agzalarynyň biri, ýagny Marokkoly Mahjub El Hayba, türkmen tiýasy tutuklary Nurgeldi Halikowy, Murat Düsemowy we Mansur Mingelowy azatlyga göýbermäge çağırdy. Ol 2021-nji ýylda Russiýadan gizlin Türkmenistana getirilen Azat Isakowyň ykbalyny hem aýdyňlaşdyrmagy sorady. Hajyýew, Halikowy, Mingelowy we Düsemowy azat etmek meselesine garaljakdygyny aýtdy. Şol bir wagtda Isakowyň häzir Lewapdaky öýünde ýaşaýandygyny öňe sürdi. Dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk ýurtlarynyň biri Türkmenistanda
bu maglumaty häzirlikçe tasdikladyp bolmady. BMG-niň Adam Hukuklary boýunça komitetiniň 137-nji mejlisi 27 fevraldan 24 marta çelini geçirilýär. Onuň dowamında türkmen wekilleri ozal aýan edilen soraglara jogap berýärler. Mejlisiň barşynda türkmen wekillerinden çykyşlaryna has tahkyklyk girizmegi hem sorulandygy bellenilýär.